Çara tebiğaty kimler kapaly? Tebigatın ýekide düşman var. Olam adam. Allah Teala burun terede otururken näýere şeydi. Her kim öz başaga diýdi. Suat kim ýaly. Onun görür şeyde oturunur da terede. Onu bir gelip egine kakıp da terede buraya adam oturdu ya arkasından. Ana selam eyle Allah Teala. Allah'tan koyup oturuyor mu tağamanı o. Allah'tan bir cennete girip çıkayına deyiptir de. Ay gönü gelen son ne yapacak? Böyle girip çıkay deyiptir de Allah Teala. Aynı şey yine teröz diyor. Yan kayalda sığırını yedip var ya diye. Cennete gider bu desene. Sığırına varıp gelayettir de. Allah Teala cevap verilmeyendir. Diyecek bolayanım. Bulan bir misallar. Awa. Naşwat kator kudret yerde tutsa 40 yılda. Men adamlar ögüne diýmän däre. Buna mekanik Hindistan hem muhurunu yığnadı. Telefondan ne oluyor? Çüşeden ne oluyor? Onun ay jäşden ne oluyor? Kağıl onun ağaçlar orada yeni ol sinýady. Yere gurbat ýeren zatlar öwürlädi. Telefon öwürlenok. Onu her gelýär açda. Ay geldin iýişdiň oturdun. Ýygnaý da ýygyny. Adamlar bilen ýalay. Hora adamlar aslamadan häziren. Şunu ýal adamyň barýan ýerine baraňyzda, oturaňyzda ýygnaýyň ýygyny. Ekmeller. Doğru. Güne rahatlar da. Onun Allah Teala bize göz verdi, dil verdi, aňyş verdi. Şu zatlar aklymı yeter ýaly. Onu şoňa ullagan pikir gerek gelýär. İslenlik yere meydana çıktığın mı, oturmana vardığın mı? Iyince radın, iyin için, deyin zalım. Yönü Kapalan. salafanın doğru oldu da. Yine ayrayın da o. Hani da çukur var. Ettik taşlaymalı. Onu şun gelip gördüm ben 20 yıl bundan ön ettim de. Hayran aldım o. Atan yatan yerine. Onu onun için ütgöz aklı gerek kere. No döwletimizin ýolbaşlarynyň ul siýasaty, tebigaty goramady, tebigaty saklamaly. Ýöne diýenova. Haglyn girewudur. Radiomy, telewizionymy, ýaşlamyň, ýolbaşlarynyň hem çykyşlary. Ütgöz gatdala. Ýydyň işdiň ýygna. Baranyň aýat töwret. Bogdyňca çağaçyklaryň uğrar. Şoň üçin ödümüz. Şu başky hene Türkmen edebiýatynda da, dünýä edebiýatynda şunu fikirde ýazylmady. Hiç şeýle. Şeýle bir täsiri başgylara bir baýra after näde men after bilem. Men şeýle dinläp ondan her ýerden bir bölegi öwrünüm. Ondan fikir köplet başky bäşletirdim ýa-da. Ýöne şeýle täsiri başky. Şeýle täsiri. Hene dünýä edebiýatynda şunu fikirde ýazylmady ýok. Başalığımdan ayıp vereyim. Bir gün sakal koçamızdan seykel basıp yönettim. İki odım yollarımda umutla qaraptım. Üç gözellen su dilemem, dine senden dileptim. Dört ölümün soğuru soğuruna kelaptım. 5 günlük panı dünyada köydürün yarım sensin. Altın vermeler sensin kim olsa da övgüsü. 7 mağşul qadır etsen hayene bilirsin. 8 cennet kuyruğunu oğuşar yarın gülmesi. 9. doğulu hotta yaksa kayıl kemmesi. 10 zor doğulu kol yandıran yarım sensin.
11 aprelin doğrultusun sen bakardı. 12 aydan saylap seçip in acayip tehirdi. 13 perdem şavran kakıp göz qamaşar bakandı. 14'ü giyeceğimin ay kimin yokurdu. 15 yaşta düyüşülüyüm. Yokduran yarım sensin. 16'dır yaşım oldu, öğütür yaşlık yanını. 17'de öğü oğanda yığımşığı olunu. 18'min ayrımşı tapman sindi gödürü. 19 yaşımda da söyledim şeylemeli. 20. asırımın perisi yarım sensin. 29 günü oğuşar yarım yanalım. 22. yıllı dendir yağışın yamanım. 23. mektepte alıp kağıt kalemim. 24 saatte sendi vur ya yüreğim. 25 yaş yigitliğimi koydurun yarım sensin. 26 kadamazsın o aylın. 27'si kadar iyice yine ken toyun. 28 kuluş taşın topuğundan ayrınıp. 29 Arap katın doğa kimin öğrenip. 30. bu fetrimi yardıran yarım sensin. 37'ni gelin acılap balık yoluna atarıp. 32. mektebi avrayla kuturup, 33'ten 3 bölükle adın koşkağa getirip, 34'ün kapyanı bir setire getirip, 35 yaş geçmişinde yatlayacak yarım sensin. 36 kunuş boş kuymun föllerine başlarına, 37. radmer kovuşun karavağın çöşlerine, 38 göderliğinin vasbın edip işlerine, 39 setir yanıp, gol yanmamı taşlanma, 40 periyim söylerim orsam, şoların kuyuran sensin. Hova da bilen ýaly bolaşy var. Maňa durmuşy çykarsyňmy diýip gowşurulmaly güller we ýüzükdi. 25-nji may güni uçamyzdan soň uçup bakta gonaly diýip şu gül kabul edip şu ýüzükde de täze bir maşgala emele gelmeli. İzine geldi, ýüzük kabul edilmedi. Näme sebäpdir oýnaýaňyz? Gyýzyň aýdan sözü var. Yok, men kabul edip bilmeyen, men okuyacak, işleyecek, kariyeri kuracak diye. Bunlar 2 yıl beri söýüşüp gelýärdiler, şu ayda da yollar aýra boldy. Oğlanın näme duýgudygyna, ýanyma gelenine gözlerinden bildim. Agam men şoň üçin himme zat etjekdim. Men gelinim bolsa kariyerasyny, öýüne himme zady taýyndym. Ýöne men şeýtip äpber goýberen ýaly diýdi. Diğer sözüm yok. Hova şayat bizim ýagdaýymyzda. Her şerde hayır var. Uçurumlar. Salam gowum ýadalam. Armada otursam samanja. Bir mınçyk wagtyň aljak. Adamlar söz berýär, adamlar söz berenok. Söz bermeýän adam edip bilmeýän adam söz bermeýänler. Adamlar söz berýär ýöne soňuny dur bilenok. Şu görýän şu bizde akyp fortepiano çalyp duran olany. Çalıp bilýän zadyn çalýar. Şu bahana tap bilerdi. Görýän adam onu da zan edip çaljak goýar. Ödüm ýürekden çalýar, meňe ýüregime ýerdi. Seňim ýüregiňe girýändir diýip umyd edýän. Berde pikir adamlar bar. Wada berýär, ýöne soňuny duranok. Soňuny durup biljek bolsaň wada ber. Lewidlik bar, lewidlik erkeğe ýaraşýar. Erkek de bolmagyny haýyş edýän. Zenan bolýandyr, bilýän da bir watançyk. Aşakda bolýandyr ýöne zenan madyr. Erkek de zenanlar bar. Edil bar. Erkegem şol zenanam şol liderýär. 5 telpegi bir gyňajadan gitdiýärler, edil şolar ýaly. Erkek bar, edil zenança da däl. Baksaň bolýan, bilýän da özüň. Gep berdi. Zenan erkeklikde däl berdi. Lewidlik dilinden çykýan sözüňde söz berdiňmi? Sözüňde durman başarmaly. Şu wagtlyk bolsa sag bol. Sağlıklı bol çöle.